Aşgabatın adyk dukallarynda ilatyn tarp edýän ady garetleriniň gününden gytalmagy bilen dukallardaky nowatlaryň hem artýandygyny görse bolýar. Adyk dukallaryndaky nowatlaryň has agdykly edýän ýeri Aşgabatyň Hitrovka adlandyrylýan etrapçynda hemde Aşgabatyň 30-njy kiçi etrapçyndaky adyk dukallardygyny Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolan ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylar ertäherden turup şekeriň, çygıt ýagynyň, unyň nowatlaryna durmaga barýarlar. Entek dukanlaryň açylmagyna bir näçe sagat wagt bar bolarlygy sebäpli ýaşaýjylar baglaryň aşagynda beton germekleriň üstünde oturup dukanyň açylmagyna garaşmaga mejbur bolýarlar. Sebäbi nowat delep öýüňe ýa işiňe etseň, onda nowatlar bulaşyp seniň er turup ukudan alanyň öz deleliňe bolýar. Şol sebäpli ýaşaýjylar beton germekleriň üstünde oturup garaşýarlar diýip Petrovkaly oglnar dowam edýär. Oğulnaryň aýtmagyna görä unyň, şekeriň, esasan hem ahal ýagynyň satuwda gytalmagy artýar. Aşgabatyň bazarlarynda ozal 1,2 kilogramdan berilýän Türkmenistanda öndürilen birinji sortly un indi 1,1 kilogramdan berilýär. Ozal bahasy 4 manat 50 teňe bolan şekerinde döwlet dukanlarynda 1 kilo 7 manatdan satylýar. 1 litrlik gaplanan ahal ýagynyň bahasy galdyrylmasa da, ol indi satuwda juda az bolýarlygy sebäpli ony isleýän wagtyň nowata durup hem alyp bolmaýandygyny oglnar sözüne goşýar. Ozal çäklendirme bilen 1,2 gapdan berilen 1 litrlik gaplanan Türkmenawat, ak pamyk adlandyrylýan ýaglar hem häzir satuwda tapdyrmýar. Sebäbi häzir ýag gözlerinde Aşgabada gelýän etrap ýaşaýjylar köpeldi. Balkan welaýatynyň Serdar etrafynda ýaşaýan ýakyn garyndaşlarymyzyň bir näçesi etrapda hiç bir görnüşli ýagyň ýokdugyny aýdyp Aşgabada gelip dukanlara aýlanyp ak pamyk ýagyny satyn alyp gitdiler. Olar üçin ak pamyk ýagy hem ahal ýagyndan kemdäl, hiç zat ýok ýerinde saýlap peçip iýmeklik ýa-da düşenok diýip ilatyň 100% bolan bu kynçylyklaryň soňunyň gelmeýändigini oglnar aýdýar. Aşgabatly ýaşaýjylaryň sözlerine görä Aşgabatyň adyk dukanlarynda indi mal etleriniň bahasy hem ýokarlanýar. Aşgabatyň Gülistan Sowda merkeziniň et dukanlarynda mal etleriniň 1 kilogramynyň bahasyny 18 manatdan emeli ýagdaýda saklamaga çalyşylýan bolsa da, Aşgabatyň Paragat ýedi kiçi etrapçynyň golaýynda açylan bereketli Lomoy Sowda bazarynda mal etleriniň 1 kilogramy 24 manatdan satylýar. Bu bazarda bahalara gödökçilik hem ýok. Hatta mal etleriniň bahasy ýazylyp goýulan tenlikler hem ýok. Her bir satyjy öz isleýän bahasyndan satýar. Bazar Lomoy Sowda bazar adlandyrylsa da, bu bazarda bahalar beýleki bazarlardan ýokary bolmasa aşak däl diýip ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Ozal 1 kilogram 8 manat bolan daşar döwletlerden getirilen towuk butlary hem satuwda tapdyrmaýan gytgarytlaryň hatyryna girdi. Islendik adyk önümleriň bahasy bolsa alalaşyp bolmajak ýagdaýda her hepdede däl, her günde ýokarlanyp gidip barýar. Dat gününe köp çagaly maşgalalaryň bir hepde mundan ozal 86 manada duran 400 gram agram bolan nutralak çaga ýemitiniň bahasy häzir 105 manat. Telekeçiler tarapyndan çagalara niýetlenip öndürilýän 20 teňeden satylýan patraklar häzir 60 teňeçe ýokarlandy. Bahalaryň şu galyp durşunda çagalara gum ýalatmaly bolaýmasak diýip ýaşaýjylar nygtýarlar.